Murat, bilen şoň kimiň dowlanyny? Aýyo. Şoň. O, bileje okan. Kursdaşymyň ol bizden kiçirek kurs. Ýöne de şu bileje okan kursdaşymyz Gunçaň dowlanyny. Vay, soň biz bilen okada, men kursdaşym. Şeýlemi? Hawa bir grup boda. Hawa. Aktör drama kino fakültetinde. Unçam kursdaşym, dowlanyň gutly bolsun, janyň sag bolsun. Uzak ýaşa. Agryň mundan belende galsyn. Hawa, ödem düşünýärler tiçleň ýüreginde müdama bolsun, galraýmyn bolýarmy? O adamlar oğunna doğulya. Onça çigim dağlanğının gutlu bolsun. Çyn ýürekden sen gutlaýan, kän toýlarda bile bolduk. Halkyň hyzmatynda, mundan beýlegam halkyň hyzmatynda bolmagy, janyň sag bolmagy, ömrüň uzak bolmagy, tüýsüregden maşgalarnyň gatyndan arzu etýän, gutlaýan, ýaşyň uzyn bolsun. Bunça kardeş, oğuncum kutlu olsun, uzak yaşa, bagtlı ol, görecek bunun oğulun canın sağ olsun. Adam kovgunna da olan mı? Oo. 14 fe var. Oo, sevgili onun oğlum. Ay billahi özel sevgi münasip denanlar. Konkret. Kunça Galipan var ya ne? Domrul dağda men diyeceğim. Harman dağlı, Domrul dağlı. Doğumlar tista. Olay benim toysuzumda da görümde bir iyiyim şakatlıklıya sorulur. Kunça aşka Halipa, doğulunun mutlu olsun. Yine bir de böyle adımızdan, tık Halipan adından, sen doğulunun mutlu yaz, canın sağ olsun, ömrün uzak olsun, karrama, ulerizin solmasın. Halipa başımın uzak yaşa canın sağ olsun, Kunça başı. Başın dik olsun. Dine yekoydu mutlamak. Sen ya. 1, 2, 3. Halipa doğulunun mutlu olsun. Bu Kunça Halipan doğulunun Allah'ın uzak yaşa. Halipa dünyada ehli olmaklar arzu olacak. Yeni orada uzak yaşa.